Yine hem diptir şun yani adamlar ba ol köp bir hoş ahlaklık özüne ilan etjö diptir. Meniň ahlagym on yanak, meniň ahlagym mun yanak. Ötmeli, bötmeli diýip merdimlerge hili bir tabliğ aýtjö dipdir. Lekin ibadete halam pillabisa bunda sıfır dipdir. Namaz okuyra wagty ýok biçaranyň. Tilawat edere wagty ýok biçaranyň. Ana bul adam hem bir meriz boldy. Yani bul hukukullahny terk etdi, hukukul ibadny eda etdi. Ol hem bolmaly däl. Baýat bizler näme bolmaly ekeni onda hem hukukullahny etmeli, hem hukukul ibady etmeli. Agar bizler hukukullahny etsek, hukukul ibady etmesek onda bir meriz boldyk bizler. Ya bizler hukukul ibady eda etsek, amma hukukullahny etmesek, bul hem bir meriz boldyk bizler. Baýat merizni tedawi etjek bolsak näme etmeli? Hem Allah Taalanyň haklaryny eda etmeli, hem bendeleriň haklaryny eda etmeli. Allah Taalanyň haklaryny eda etsek, namazlarymyza wagt berip namazlarymyzy okuymaly. Kur'an-ı Azimüşşan bilýän bolsa, Kur'an-ı Azimüşşan tilawat etmeli. Ya merdimlerge bir ýaxşy kelimatlar, ýaxşy waazlar, ýaxşy beýanlar aýdyp bersek. Merdim ki bir namaz bolsa onu biller namaza tarap tewejjih etsek, namaza tarap şoklantyrsak, targip bersek. Ya şu şekilde biller hukukul ibade hem etmemiz gerek. Ol şuly biller bendeleriň hakyny talep etmeliler. Hem şulan iki men aýdyp berdim men, bendeleriň hakyna azar berip merdimlere sögüp, ya merdimlere bohtan edip, ya merdimlere töhmet edip, ya merdimlere gıybet edip, merdimleriň dilini agyrtmaly däl, yüregini agyrtmaly däl. Ana wagtki billerde bul hem bolmasa, onda biller hem nowy meriz bolup gelýär. Ana şul merizlige halas etjek bolalyň musulmanlar. Dünýäde biller rahat bilen ötjek bolsak, ahiretde rahat makam tapjak bolsak, billeriň etjek işimiz şol eken ki bidişler hem hukukullahny eda etmeli, hem hukukul ibade eda etmeli. Şonuň üçin bendeler hem işe dua etsin diýip Hudaý Taaladan. Ey Allah, billere tawfik bergin. Hem hukukullahny eda etmeklige, hukuki Allahny eda etmeklige, hem hukukul ibade eda etmeklige. Ey Allah, billere tawfik ber diýip şunu dua edip bermeleken. Taýin ki iki hakam eda bolar ýanak. Allah'ın hem hakkı eda bolar ýanak, bendaning hem hakkı eda bolar ýanak. Allah'ın hakkını pura etsek biller haklarını, bendaning hakkını hem pura etsek, ana biller ýaxşy bende boljak ekanik. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin tarikasından ýörep ýören bende boljak ekanik. Allah Rabbul İzzet bidüsüllerden razy bolmalysan, Allah Rabbul İzzet bidüsüllerden hoş bolmalysan, sahabeler her bireklere radıyallahu anhum ve radu an laqab göterip gitdiler. Yani yarani sahaba ki olar bolýar Resulullah'ın yaranlarty. Şular her bireklere Allah Taalanyň haklarından pura etdi, bendeleriň haklarından pura etdi. Şol jahatdan bular Allah'ın nezdinde bir makbul bende boldy. Allah olara Kur'anda laqab berdi, kıyamete çeli öçmesiz bol, hiç tükenmesiz bol. Radıyallahu anhum ve radu an. Mayda oglan, kette adam her birekler okuyor mene. Radıyallahu anhum ve radu an. Allah olardan razı boldy. Ha bular Allah'dan razı boldy diýip. Bu laqaby Allah Rabbul İzzet ol bendelerine nesip etdi ki, o bendeler hem Allah Taalanyň haklaryny eda etýärdi, hem Allah'ın bendelerinin haklarını eda etýärdi. Ana şolar üçin Allah Rabbul İzzet radıyallahu anhum ve radu an laqab berdi olarga. Baýat bilişler hem Allah Taala'dan dua edip ýörelim. Ey Allah, billere hem tawfik bergin. Ey Allah, billere hem hidayet bergin. İki hakkı hem eda etmeklige diýip Allah Taala'dan dilap ýörsek, bul Allah billeri nesip etse ola nimet bolýar billere soň. Biller wagtki hukukullahny hem eda etsek, hukukul ibade hem eda etsek, bilişler hem şol sahabalaryň kadamlaryndan ýörep, şu sahabalaryň ýollaryndan ýörep, Allah Rabbul İzzet'in bir hoş bolýan bendesi bolars. Allah Rabbul İzzet'i hoş eden bende bolars.